Adamzat ökünüşte bolat. Kaygı kasareti bolat. Barmağı şaynavda bolat. Neden? Öz bala şakasına dinde öğretilmegandygyndan. Bala şaka sizben bizdeki. Bala bizdeki, kız bizdeki. Balamız arak içетін bolsa biz günahkar bolamız. Kızımız köşüge tırjalaňa çykanmasa siz bilen biz jogap beremiz ogan. Bu Allah Subhanahu wa taala bekirge aýtyp atgan jok bu narsen. Adamzat özüniň bala şagasyna dini talim terbiye berelmegandygyndan ökünüşde bolat atdyň. Erteň onu çagasyna ustaýt. Sen laneti meniň äkem edin. Bir ret meni ibadatga çakyrgan joksun. Bir ret magan Hudaýdy düşündirgen joksun. Ey lanete, kanday sen magan äke boldun, kanday sen magan şişe boldun dep durup, jagamyzda ustagan wagtda Allah saktasın, kimge dertimizni aýtamyz. Jalgyz gana iman keltirgen, iman keltirgenden keyin hiç kanday şerik keltirige hakymyz jok.